Salam. Sarı karakter. Tebigi psikolojik, değişken, sahnadak performansı güýçli, reklam etmäge, mahabatlandyrmagy öktü. Hereketli, keypli, keypi çal tütkeýän, baran ýerinde başgalardan dili barlygy bilen taýlanýan, sireda täsir edýän we güler ýüzlü. Keypsizligi halamaýarlar. Bir ýerde durup bilmeýärler. Dinlemän dälle, geplemeni halaýarlar. Çalt pikirlenýärler we şoň üçinem bir ýere üntünjemlemekde kynçylyk çekýärler. Ýaşaýan ýerlerini tertipli we arasda saklamak olara diýsen agyr düşýär. Ulun talap edýän işleri halamaýarlar. Bir meselen detalny düşündirjek bolsaň, işler gasýar. Hyýallary güýçli we ananjaň bolýarlar. Keypler ýerinde bolmasa, balanslary çalt bolýar. Ananjaň we hereketli bolan toňlar sary karakterli kişilerden peýdalanmak hasan zat. Hani yelhege yel ber, eline pil ber diýerler, kejiji gowga aldanyp bilýärler-de. Uğur tapıcı, akıllı, sosial bolsalarym, gök karakter aýratynlyklar ösdürilmese, durmuşda iş dünýäsinde işler kyn bolup biler. Adamlar bilen gepleşmäni başarsalarym, işleşmäni oňarman bilerler. Sarı karakterli çağalaryň durmuşda işde üstünlüge ýetmesi üçin olaň gök karakter aýratynlyklaryny ösdürme maslahat berip bolar. Onu ne edip başarmaly diýseňiz, olary kiçilikden tertip düzgüne öwrenişdirmeli. Ýöne özüni gowy ýetişdiren sarı karakterli kişiler reklama talap edýän işleri has ösdürip biler. Öweni öküz syndyran sagyr diýilýän kişiler şular-da. Adamlar ırmak we çylçynymly ýagdaýdan usatlyk bilen başaryp çykmak ukypary güýçlü kişiler. Bir kompaniýanyň PR ýüzi bolmak olaryň başarjak iň gowy işleriň biri bolup biler. Gara sarı karakterler, keypler durnukda bisabyr, detal önsür bilmeýän bolsalarym, şoň bilen birlikde çalt pikirlenip bilýändikleri üçin kyn situasiýalardan aňsatlyk bilen sapmany oňarýan, baran ýerlerine pozitivlik we hereket getirýän, hadisalary humoristik tarapdan seredip bilýän kişilerdir.